Şuny ýalak waretnigiň lekalasyny ýasap görkezjek. Bir sapar ýasaýan, soň postoýan şuny ulanýan. Gerek bolsa ulaltýan, gerek bolsa-da kiçeltýän. Mataň özüne çydamda, ýöne ine şul hemişe ine şu aşagy 40 santimetr alynýar. Şul horlara, normalnylara bolýar. Has uly daýawlar etjek bolsaň bir 44 zat etmeli bolýar. Ine şu 40 santimetr normalnyja bolýar. Serediň, ine şu birinji bilmeli zadyňyz ine serediň nemäň köýnegiň açylyşyny näçe santimetr bilmeli. Şeýdip iki epläp ýazýar. Ine şuň ýarysy näçe bolýar? Ine, ýarysy 20 santimetr. 40 bolýar da, garoç. Ine şu mekem şu wagt 40. Ondan şunu bir sapar ýasaýan, postoýan şony ulanaýan. Ana şu e, gara likaly likaly ýasajak. Şuny ýaly gara nemede has gowy bildirer ýaly, çyzygy görner ýaly şuny edip görkezjek. Serediň, orta sentri tapýan. Orta sentrden indi beýläk şu aşağı 40 da. Beýläk 20, bir santam tikin üçin goýýas 21. Beýlägem 21. Indi şul şeýle uzyn aşagy 42 bolýar. Indi ýokarsy şoň şu taýam 48, 46 öz islegiňe görä has şowuşlyja bolsun diýseň, ine men şony 48 edäýin. 48 etjegem bolsa, ine 24 santimetr eýläk, 24 hem beýläk. Ine. Indi serediň, şuny birinji häzir beýikligini näçe santi beýiklikde alýan? Indi 8 santimetr edäýin hemme ýeri. 8 8 8 8 8 8 Indi şuň bilen şuny birikdirýär. Muň bilen muny birikdirýär. Ine, serediň. Bundan ýokarsyna da kesip aýry ine. Serediň 24 santimetr ine. Aşaga şu taýa 21, mundan beýlägem 24 bolmaly. Ine, 24, aşagam 21. Beýleligine de 8 santimetr bolýar. Indi näde şuny gönjedip çyzalyň. Hä, düşünikli bolar ýaly, men kesip görkezeýin, soň ýene oýmaly ýerleri bar, olary häzir görkezjek. Şular ýaly bolýar. Indi şu taýyny azajyk oýmaly. Oturanda owadanca oturar ýaly. Indi 1,5 santimetr. Oýýas, bärdenem 1 santimetr oýýas. Onam şu taýy bilen birikdirýär. Şeýle ýitirip gitmeli. Ine şular ýaly. Häzir şu taýjana goýup görkezeyim. Harun, ha ýykyjyny çykaryş. Jeren şu wagt çykaýyp. Agşam gelmez. Serediň. Häzir ýykyjyny çyk. Ine serediň. Ine taýynjak şul. Indi şundan iki sany mata kopýa edip alýaň, dublerinden mata kopýa edip alýaň. Ondan şeýdip şu taýlaryny syryp birikdirýäň. Indi şu aşak tarap açyk galmaly. Ondan häzir edip otyrkam ýeke-ýekeden wideo alyp görkezjek. Ýöne umuman waretnigiň biçilişi şular ýalak bolýar. Ondan seň açylyşyň ulurak bolsa mysal üçin, meňki ýarysy 20-de, seňki может 22 bolup biler, zat bolup biler. Ondan şu taýyndan şeýdip ine ulaldybermeli. Ine şeýle mata o näme kesip alaňda şu bir sant, iki sant şundan ulaldaýmaly. Ýöne umumy manysy şular ýalak bolýar. Bir sapar gatyja zady ýasaýaň, postoýan ondan şony ulanybermeli bolýar.